Hormatly vatandaşlar, şu gün 2023 ýylyň 18 ýanwary hepdeniň çarşamba güni Türkmenistanyň Demokratik Platformasynyň kanallarına hoş geldiňiz. Bizim şu günkü gepleşmemiziň temasy Türkmenistan täzelikleri ýok, diňe media basyşlar bar. Уважаемые туркменистанцы и гости нашего канала, мы приветствуем вас, и сегодня тема нашего выступления «Туркменистан, новостей нет, есть только давление на СМИ». Мы будем говорить о масс-медиа, то есть массовое медиа. Прежде чем начать свой сегодняшний репортаж, я бы хотел вам показать некоторые документы, то, что происходит на войне с Украиной, на войне между Россией и Украиной. Давайте посмотрим. Hormatly vatandaşlar, biz şu gepleşigimizi başlamakak men size bir ýagdaý görkezeýin. Şu ýagdaýlar ine Ukraina bilen Rossiýanyň arasyndaky uruşda bolup geçýär. Ine şu ýerde Rossiýada maglumatlar berilýär, bildirişler berilýär. Şu bildirişlerde serdim. Вахта восстановления Mariupola. Sizin bilişiňiz ýaly Mariupol şäherine uruş boldy. Şo şäher düýüne Rossiýa ýykdy şonu, basyp aldy. Indi şo şäherde bular guruluşky işler geçirýär, şoňa adamlar toplaýar diýip ýanky объявлениялар berýärler. Ünslerim, по программе в крупную компанию требуются рабочие строительных специальностей на восстановление Мариупола. Заработная плата от 10 тысяч рублей. От 100 тысяч рублей в месяц. Информация для желающих принять участие в восстановлении города. Ближайший вылет 15.12.2022 года. Восстановительные работы, боевые действия завершены. Работают ребята со всего СНГ, в том числе из Казахстана. Есть фото и видео от ребят с объекта. Работодатель представляет авиаперелет, горячее трехразовое питание, проживание, официальное трудоустройство, выплаты на карту без задержек, специальную одежду, график работы 60 на 32 месяца работы, 30 дней отдыха. Услуги оказывает профессиональное агентство по трудоустройству, звонки и заявки на консультацию принимаются с понедельника по пятницу. Рассматриваются кандидаты со всех регионов. Заработная плата 70 тысяч-90 тысяч в месяц. Название компании «Север». Yine şu ýaly объявление berilýär, adamlar toplar ýaly. Bütün SNG döwletlerden, Türkmenistan, Kazakistan we beýlek döwletler. Käbir vatandaşlarymyz gidýär şoňa. Sedim näme bolup geçýär? Şo ýerde bir gün işläp ya bir hepde işledip şol adamlar uruşy berýärler. Yine men size bir video görkezeýin. Näme şol bolup geçýär? Нахуй ты сюда Бурятик, сюда, не сюда иди. Куда, нахуй? Дай, Куда, блядь, ровно. Вон, сука, поположи на месте, нахуй, сыпь, ебать. Рука, сука, на лагеревне ровно, нахуй. Документы. Жалко, пидорас. Документы есть? Ёбаня. Нет. У тебя? Иди. Документы. Дядя, а ты Бурятик? Казах? Казах, нахуй. Слышь, а что ты тут забыл, нахуй? Дядя, что ты там делаешь? Какая ёлки дали, что ты тут забыл, нахуй? Что? С работы забрали. С работы забрали? Откуда? С Казахстана? Какой работе? Казахстана, да? Казахстана, ты сюда приехал, притура. Казахстан. Ты еще выспи, сука, пидорасу, нахуй. Сука, ёлка. Тащите их никто не будет, нахуй. Hormatly vatandaşlar, ýalnysy men size görkezdim. Ors kompaniýasy объявление berýär, işdip adamlar gidýär işe, şo ýerde bir gün, oğlum bir hepde işledip gün uşak gidýärler. Görülen habaram ýok. Uruşda da muny tutýarlar, näme işlediň diýse, men işläp gördüm, işden uruşy urutdular diýärler. Şu ýaly allygy düşärmäň, men Ilaytada Türkmenistanyň raýatlaryna ýülenýän, Rossiýada, Kazakstanda, Kırgızstanda, Türkmenistanda, Ukrainadaky adamlar uruşa goşulmaň. Bu uruş Rossiýanyň agresiýasy. Rossiýanyň tarapyndan görüşseňiz, terörist bolýan. Hiç wagt goşulmaň. Biz DVT topory, Demokratik Platforma topory her wagt sizi diňe kanun ýolunda ýöreň diýip maslahat berýänler.
Goşulman gayrat edin özüňizi goraň. Sizin janyňyz Türkmenistan üçin, bizim watanymyz üçin gatmajy. Ine şu ýalda alyby düşünüp düşüp gitmeýän ya urşu ya da şol Ukrainada ya Rossiýada işlemek üçin ağlamak diýerler. Ýöne soň urşagyň ýaly. Häzir Rossiýada diňe soňky aýda 130 000 sany täjir adamlara pasport berildi. Merkezi Aziýadan gelen adamlara soňky 1-2 aýlykda 100 000 pasportlar berildi. Näme iş berýär bu pasporty? Derreo şo ýerden pasport berip bir hepdeden urşak gider ýaly. Men ýanky hökümetiň kararyny gördüm. Pasport alan adamlar urşak gitmeli. Ine bizde bir watandaşymyz bar, Russiýada ýaşaýan. Şo diýär, men 10 ýyllap gatnap Rus pasportyny aljak bolup aly bilmedim diýär. Meni woýnkomat çagyrýar-da ine sana pasport berýär, daway sen urşak gitmeli. Şol ýanky hem pasport berýär hem urşak diýär. Urşak gitmek diýmek häzir Ukrainanyň iň ösen dünýäde yararlar bar. O yararlar bilen sen ýeňip bilmeýän bolary. Hökman Ruslar ýaly ýanky ya öldürilýän ya partladýan ya sen partlarlar ya da bir zat bolar sen maýyp bolsaň. Maýyp bolsaň Russiýa seni bilemek diýer. Öz watandaşlaryna, öz Rus watandaşlaryna kömeklemek bolýar. Şoň üçin goşulmaň o zatlara şuraya provokasiýa düşämen haýyş edýär. Indi gelin öz temamyza geçelim. Mass media hakynda gurulma edelim. Hormatly watandaşlar, men size ýene bir video görkezeyim mass media boýunça. Ünsverin. Bir minut. Ine ünsverin. Ine Rossiýa, Fransaň TF1 diýip bir merkezi telekanaly bar. Ine men şunu açdym YouTube'da. Ine mysal üçin YouTube'da issenlik reportajy alyp bilersiňiz, görüp bilersiňiz. Ine şu ýerde şoň ýanky esasy diktorlar. Men size näme üçin görkezýän şu zatlary siz arkyňlykda sezdiň, şular nähili öýlerini alyp barýarlar. Robot ýalymy ya adam ýa-da öýlerini alyp barýar. Bir jan adam ýaly. Ünsverin. Issenlik reportajlary diň. Dans une maison de vacances à Britain, il n'y a que vous. Parce que des vacances sans intimité, ce ne sont pas vraiment des vacances. Rien ne l'arrête, pas même les caméras de surveillance braquées sur lui. Imperturbable, il crève un à un chacun des pneus sur son passage pendant 3 heures, d'un bout à l'autre de cette zone artisanale. Il arrive de l'entrée. Bu reportaj ýanky rasýadywne diýerler. Indi muny görkezmän, men başgatyny görkezäýin size. Rasýadywne size gyzykly bolmaz. Şu diktorlaryň gülüşini men size görkezjek bolýan, bir minut. Näme öýlerini alyp barýar, gülýänine, reportaj edenlerine. Ine mysal üçin Marine Le Pen bilen gepleşik. Vendez votre jean à Pierre, vos chaussures à Andrea, votre veste à Julie. Bonsoir Marine Le Pen. Bonsoir. Merci beaucoup d'avoir accepté notre invitation. On vient d'entendre les difficultés des Français. Ine şul alyp barjy. Salam aleyküm diýär, näme ýadylaryňyz? On sort à peine de la crise des carburants. Est-ce que dans un contexte déjà si difficile, le gouvernement a eu raison de réquisitionner les salariés grévistes dans les raffineries? Est-ce qu'il fallait que ça cesse? Le problème, c'est qu'il n'avait pas le choix, parce qu'il n'a pas du tout anticipé, si vous voulez, cette réclamation des salariés qui face à des profits qui ont été... Berde bular näme urunlarya ine berde protest boldy. Nevit gadyna işleyen adamlar aýlyklary pesip, bular protest etdiler. Olar zawodlary, ýani nevidi öndürmek, nevitden çykýan önümleri öndürmek zawodlary durdular. Ýürüýdi. Ine şoň protestina bu siýasatçy Marine Le Pen diýen nasionalistiski ýani partiýanyň ýolbaşçy şondan interview alýar. Ünsverin ýani alyp barjy näil özüň arkyn robot ýaly arkyn exceptionnel, eh bien, n'ont pas vu une amélioration de leur situation. Donc le gouvernement aurait dû anticiper. Si je puis me permettre, les Français sont un peu confrontés à la double peine. C'est-à-dire qu'il n'y a aucune mesure apportée par le gouvernement. Detallarına gelýän şol işgärler şunu geçirýär. Ünsverin. Gatar kyn, azatlykda gepleşik.
bir nasional partiýanyň, ýagny bir radikal partiýanyň ýolbaşçysy ine jurnalist hem gürleşdi. Sonra oraya jogap berýär. Ýani şurýaly arky zat bolup geçýär. Sur les salaires, du type de celle que j'avais suggérée, hein, c'est-à-dire l'augmentation de 10% de tous les salaires jusqu'à 3 fois le SMIC aux entreprises, avec en contrepartie l'absence de hausse des... Şunu durdup biz başlasın göre men şu diktorun başlayışını görkezjek bolýan. Ýani bir minut. Ine masal üçin howany görüň berýär. Howa boýunça informasiýa. Madame, Monsieur, bonjour. Il y a 8 ans, en 2014, je vous présentais un bulletin d'anticipation de ce qui pourrait être notre météo en août 2050 en cas de forte canicule. Il y avait d'ailleurs une carte de température et pour mémoire, la Senin ýöne temperatura hakynda aýdanok. Bul informasiýa size berýär. Bul informasyon kanaly. Size aýdýar ine 8 ýyldan bäri ine şu ýalatlar bolup geçýär diýip düşündürýär. Ýöne temperaturany aýdanok. Bular size gatar kyn ýagdaýynda informasiýa berýärler. Voici, avec déjà des températures égales ou supérieures à 40 degrés. Alors, ces cartes étaient élaborées par des spécialistes, ce sont des prévisionnistes du service de climatologie de Météo France qui travaillent en permanence sur l'évolution du climat. Donc, me direz-vous, qu'en est-il aujourd'hui pour ces prévisions de 2050? Ont-elles changé? Eh oui, voici la carte donc prévue avec, vous le voyez... 2050 ýylda şuruň hasaby boýunça näme temperatura bolar? Awgust aýyna diýip, ýani geljek görkezýär. Şuraya düşündürüşler berýär. Ýagny şu informasyon kanallar size bilim berýär. Ýöne informasiýa beren o. Özem gatar kyn ýagdaýyna o robot ýaly çykyp, "Assalamu aleykum, bir zat diýen oklu bular siziň bilen jany gürleşýär. Des températures égales ou supérieures à 40 degrés. Alors, toujours en cas de forte canicule, jusqu'à 48 degrés pour Nîmes. Alors, sans faire de catastrophisme, on va observer la différence. Ünsörün eşikleri, aýdyşy, ada, eşiklerini öz saýlýar. Ony ýani redaktorlar şu ýal geýin, bu ýal geýin ýok. Islenin adam islenin ýani ýal geýine elbetde buların terbiyesi, medeniyeti, ahlak taýynan ýagdaýy gaty derejeli. Hökman ýani Fransaň milli nimetini geýenok, hökman Fransaň milli nimetini çykanok, taýhaly ýa beýlik zat. Ol ýani bir nime ýok, boşluk ýok. Te bular azat. Ine Hramow Watan programmasynyň redaktorlary öwrenip şurdan nähili azat ýagdaýda azat materiallar bermeli. De ces deux cartes en 8 ans. Parfois, peu de différence. Par exemple, à Reims, on passe de 41 à 43 degrés. Yeni birini göreli. Umuman men bir size başlangıcını görjek bolýan bolýan. Ine tak. Onu oturup döwürmeli kanaly. Kyn mesele. Wagtymyz ýok onça. Gelin wara men size inlik kanaly görkezýän. Muňa France Info diýilýär. Ýani informasyon kanal Fransa. Ine şu ýerde de ine gepleşikler bolýar her hili. Ine mysal üçin ine alyp barajy. Vendez votre jean à Pierre, vos chaussures à Andrea, votre veste à Julie. David, il est 20h36 et c'est à vous de reprendre la parole. Oh, merci. Ine bir ýerden bir lokal mı bürom bilemo. Şu ýerden merkez ýani alyp barajy teleradio kompaniýasy ýani alyp barajy bilen kontakt gurulýar da gurulýar. Gülüp dur, aýdyp dur, bir rahat ýagdaýda, parahat ýagdaýda, azat ýagdaýda informasiýa berýär. Agnès, alors je dois vous dire que, bien entendu, personne ne m'avait tenu au courant.
Donc je suis... Neme diye salamu aleyküm diye biz habarımızam yok sizin yankı efire koşulacağınızı deyip yankı arqın yağdayda canlı uruluş ya. Navré d'avoir à ce point concentré l'attention de ce journal. J'avais prévu moi-même simplement de vous dire quelques mots puisque c'est... Olya ine şu jurnalda men size bir kısa söz aytmagy yankı tayarlandım. Yöne bir nistandartny situasiya görýärmi? Problemi yok. Jurnalistin derecesi var. Arqynçyk ya ýagdaýdan düşündürýär. C'est le dernier journal que j'aurais eu l'honneur de vous présenter. Ce n'est pas ma décision, ce n'est pas mon choix, mais la route s'arrête et une fois n'est pas coutume, permettez-moi de partager avec vous mon sentiment. Et ce sentiment, c'est un sentiment de gratitude pour ce qui a été une grande aventure collective, intellectuelle et civique, je l'espère, à votre service. Je parle d'aventure parce qu'il y a quelques années, comme tous les médias, nous avons fait le constat de la défiance grandissante du public. On a cherché, on a réfléchi et nous avons fait un choix, le choix d'un journalisme recentré sur l'essentiel, le monde, la politique au sens large, l'économie, les mouvements de la société. Tout le monde est en train de se réunir sur ce plateau, ça non plus, ça n'était pas prévu. Un journalisme de la pédagogie qui donne à réfléchir mais qui ne vous dit pas ce qu'il faut penser. Un journalisme indépendant, ça reste un combat quotidien, indépendant vis-à-vis des pressions de tous les pouvoirs, y compris celui invisible du coup. Gowy düşünürýär. Bu diýe bagşlan men käwagt öz pikirimi aýtmaly däl, men ýa-ni redaksiýanyň pikirini aýtmaly bolýan. Ýöne jurnalist her wagt açyk aýtmaly bolýaly. Biziň hem mediýanyň içinde redaktorlar bilen aramyzda ýa-ni çekilişler gidýär diýe. Şoň üçin biziň esas maksadymyz maksimalna biziň halkymyza sosial, ykdysady we siyasi ýa-ni bolyan wakalary düşündürmek diye. Biz pedagogik tarapyndan ýa-ni düşündürüş tarapyndan adamy östürmek tarapyndan işlemeliyip aýdýar. Conformisme et du suivisme et enfin un journalisme qui offre plus. Şul aýdýan zatlara redaktoryň habaram ýokdur. Men redaktora garşy aýdýar. Ýa öz programmatynyň redaktorlaryna garşy aýdýar, düşündürýär. Şoň üçin ine şuňa azat mass media diýilýär. Bolya, onu ine yeni bir kanal var. Onu BFM TV diýilýär. Bu merkezi kanal 24 saat işleýär. Bu hemmesi 24 saat işleýär. Şunam görelim, mysal üçin şöyle. Ine Macron'un ýa-ni kriz klimatik boýunça çykyşy var. Ces vœux, c'est vrai, je les ai donné aux Français le 31 décembre dernier, comme le veut la tradition. Je crois manifestement... Ünsörüm, hatta döwletiň prezidenti arqyn ýagdaýda, parahat ýagdaýda sen bilen ýa garşydaş oturşy ýaly gürleşýär. An bular ýaly durup, hormatly watandaşlar, robot ýaly gürlenýär. Sen bular canly, bular halk bilen işleýär, gönül. Azat ýagdaýda sana informasiýa berýär, alýar we şoňa jogap berýär. Bu adamlar halk tarapyndan saýlanan adamlar. Ine şoň üçin halka jogap berýärler bular. Biziňki ýaly halk tarapyndan saýlamadyk, Putin tarapyndan saýlanan robotlar prezident bolsun ýa watan programmaty bolsun, bular informasiýa berenok. Olar bilgi berýärler. Ine şuraya prezident o ýerde o tama girdi, prezident o obyektde bardy, o obyektde barıp gyzyl tualetine bardy, ýa gyzyldan duşuna suwa düşdi, ýene burda hakyky diýen zatlar. Bizi hiç wagt ýa-ni biziň gyzylymyz ýok zatlar düşünýärler. Mysal üçin her Türkmenistanyň uluk gidip dur. -29 gradus guşguda. Bir topar mallar öldü, bir topar adamlar kösenýär, bir topar turbalar ýar, ýa-ni küçülüdi ýörenler fantalar ýaryp ýatyrlar. Hany zatlar? Hany şo zatlaryň ýa-ni hökümede ünsün çekmek jurnalistlaryň işi. Hany? Bizim watan programmamyzda indi seyredelim. Näme diýip watan programmada? Ine itlendik programmasyny alın. Seyret näme başlaýar? Hükman emblemi, ol közmeli atlar, ol közmeli prezident, ol nämeler bolar? Biz 10 milyar giýerimiň Türkmenistan 10 milyar.
yazanına ılım, medeniyet, sunumlu spor saati ýaban o hakda görgüm ýok. Ine bul haramlardan görküm näme? Ani Fransada ya Ýewropa döwletlerine informasiýa başlanma prezident görkezmek. Sebäbi bular dogry düşünýär. Prezident döwletde. Döwlet halk. Halk görkezýär. Her ýyly kadrlar halkyň ýagdaýlaryny her ýyly ýagdaýda görkezýär. Biz bolsa ünseriň watan, ger we prezident. Hany halk? Hatta beýerde de bizim azatdygymyz ýok. Garaşly bir-tarap Türkmenistan kime garaşly? Putina mi? Garaşly. Bir-tarapmy? Bir-taraplygymyz barmy? Türkmenistan bolany halk bolmaly. Birinji bilen konstitusiýada halk hemme häkimetleriň iň ýokarky organy. Hany halk? O kijik ýerine ýetirjek hökümet prezidenti öňde. Hani onda halkyň rolu nirde? Onda halk prezidentden aşakda bolýar-da. Hakykatdan hem aşakda şonu köjük bolýarlar. Hatta şu ýerde öz propaganda, senzurasyny bolýar. Salam hormatlaryň. Garaşly bagly taraplarymyzdaky täbirler kimin habarlary ile täsirgen watan habarlary gepleşimize başlaýas. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ünseriň robot başlady. Robotça düşündürýär we hormatly prezident. Ünseriň konstitusiýada ýerine ýetirjek hökümet prezident, kanun çykarjak hökümet parlament, üçünje kadyet. Bular deň bolmaly. Ine şoňa deň aramlyk konstitusiýon deň aramlyk diýilýär. Bütün dünýäniň esas algoritmi konstitusiýon deň aramlyk. Bular başlanýany halkym iň üstünni. Bular başlanýany eýýän konstitusiýany bolýar. Eýýän diňe prezident aýdýar. Prezident. Hany halk? Hany birinji sözler? Bizim halkymyza biz halkymyz üçin işleýär. Bizim halkymyzyň ine şu ýagdaýlaryny biz üstüne işleýär, gowruşdurjak bolup bizim halkymyza diňe üç biz arzu edýär diýip bir başlaýmaly. Ýok, bizim hormatlanýan prezident. Näme Türkmenistan diňe prezidentmi? Ine şoňa propaganda diýilýär. Şoň üçin Hramow Watan programmasy, Gurbanoğlu arkadaş diýip özüne kliçka goýan. Onuň arkadaşy Ferdari. Siz propagandany ýürediňizde halk siziň sözüňizde de ýok, siziň ýanky işiňizde de ýok, siziň görkeýän zadyňyzda da ýok. Hormatly watandaşlar, halk iň ýokarky organdadyr, konstitusiýa boýunça döwletde. Şondan uzat ýok. O prezidentler bir kiçik bir zat. Ýöne bizi unutup, diňe prezident üçin watan programmasyny edýärler. Onanyň bizim pullarymyzy diktatlar tutup öz-özlerini öwýärler. Halkyň puluny tebi garlardan edýän bizim pulumyz, ata-babalardan goýup giden pullaryny ine şu zatlar edýärler. Bizi unutup diňe özlerini öwýärler. Ine şoňa propaganda diýilýär. Türkmenistan'ın halkının ve hökümetinin adından şeýle-de hut öz adından Gırgız Respublikasynyň prezident. Muny görülne degen o. Ine men size ýene bir Türkmen portal diýip bir ine hususy kanal diýilýär. Ýanka hökümet kanaly boldy, hususy kanal. Men size Fransan kanallaryny görkezimde olar hökümet kanallar. Olar jemgyýet kanallar. Bir topor ýa hususy adamlar ýa idaralar şolar açdy we şoň akçysyny tapdýar. Belli bir adam ýok. Indi Türkmenistanyň hususy kanal Türkmenportal.com ödem Türkmenistanyň içine däl komda ýerleşýär, ýanky göreli şuny. Ine mysal üçin şula adam şula ýa Rendez votre jean à Pierre, vos chaussures à Andrea, votre veste à Julie. Wi-Fi teknologiyasy näme? Onun amatly taraplary nämelerden ibaret? Eger Wi-Fi haýyly işlese näme etmeli? Bugünkü video görnüşlerimizde şu sowallara jogap taýýarladyk. Sebäbi bu sowallaryň jogaby sizi hem ýazyklandyrýandyr. Eger siz taýýar bolsaňyz destine başlaýyn. Wi-Fi teknologiyasy Ünseriň hormatly watandaşlar, hatta ine şul Türkmenportal kanalyna hususy bolan soň şuň redaksiýasy şunun ýanky işgärler Petr watan programmasyny
Hatta şulum canlı, hatta şunu bir zat öğrensen bolýar. Hatta şularım sana hakiki gerekli informasiýany berýär. Bizim informasyonlu vatan programımız näme berýär? Şo bir zastavka, başlanýyş atlar bolany haram boly. Şo bir Türkmenistanyň prezidenti hormatlanýan gahrman eýle-beýle başga zat ýok. Diňe şol nirä gitdi, haýsy tualeta girdi, haýsy obýektde bardy, näme etdi, onun ýa-ni robot ýa aýdan sözleri utananlar şo zatlar ökünmäne. Siz Türkmenistan maskara edýän, biz edemdi o. Hemme zat sizin elinizde. Hem teröristler, polis zombiler, olar Türkmenistan'ı dünyada maskara edýär, adamın adatlaryny bolup, o materiallarym dünyada çykýar. Sizin hatta vatan programı sizi maskara edýär. Hormatlanmayan öz tohumynyň arkadagy gurban bolar ýüzlenýär. Onun hormatlanmayan Serdar diýen arkadagy ugruny ýüzlenýär. Oho, siz çüýretdiňiz hemme zady. Bütün maskaraçylyk döredýär. Ine men şunu size görkezjek boldum ýanky giriş videolarynda. Hormatly vatandaşlar, biz gepleşige dowam edelim. Başlaryňyz kä wagt ýanky emosiýa nime diýen bolýan, başlaryňyz. Ine meniň bilen bizim neşriýatçymyz, bizim ýazyjymyz, bizim hormatlanýan jurnalistimiz, hakiki jurnalist. Öz pikirini, öz adalatly, neutral pikirlerini aýdyp, hem hökümet tanqidliýär, hem dünýädäki bolýan geçýän zatlara ýanky dogry şekilli, derejeli öz pikirini aýdýar we size bilimler berýär. Allah'ım Murat Rahim bilen diňişdirämen Akbet Aparaga. İki dürlü zat. Ular bir ýerini işleýän, FSB işleýän jurnalist, bulum hakiki Türkmen jurnalist. Men şunu ýanky ýüride size aýdýan, Allah Murat Rahimov men gowuny degetim gelenok, ýöne gynan sakda. Men şonun yaman uluzatlara garşy ýadym bolýan. Ol diňe Russiýany öwmek bilen şu Ýewropa garşy, Amerika garşy, demokratiýa garşy görüşýär. Giýje uny. Yapık çatlarda edýän zatlaryna Hudaý saklasyn gul köçseň, adamlar şonu ýigrenip başlar. Allah Murat Rahimov Türkmenler ýa Türkmen halkyna işläp başlasar, bize bir täze güç bolar. Şoň üçin diňişdirmen iki sany adamy bire 30 goly kitap ýazan, bir topar makala ýazýan, bir topar halka ýol öküden bire käm Amerika bilen Ýewropany tanqid edip diýje uny Russiýany ýokary galdyrmak üçin Putini gollamak bilen akşam Putini kucaklap ýatýan adam. İksan dürlü adamdır. Demokratiya bilen iş ýok. Demokratiya näçe bolsa, şonça şonu basyp ýatyryp kritik edip nime diýär? Aktivistlere karşı oluyor. 10 adam aktivistlere kömek edip yürüyen olsa 100 adamını, 100 erdimini aktivistlere karşı işleyen. Yine şu ýaly tapawutlar vardı. Şoň üçin deňişdirmän. Bolýar. Bu zatları yine men huzur pikirim. Mümkin men ýalňyş ýandyrym. Ýazyn kommentarlarda men ýalňyş ýanmazam. Onda men size suwtnama getiririm. Men şonu öz diýen sözümi ýanky korrektirovka edem. Akbet Aparaga bagşlan. Men sizi öwt diýemem ony. Men hakykat düşünýär. Siz bilýäňiz. Ikimiz kä wagt gidişýär, ýanky çekileşýär. Ol hakiki, ýanky derejeli pikir alşmak diýilýär şoňa. Men sizi her wagt gollap ýörsem, ýa her wagt sizi öwp ýörsem, onu siz arkadagly, ýanky bize arkada gerekkä. Sen arkada bolanda hökmen problemi bolýar. Ya Türkmen başı bolanda problemi bolýar. Katastrofa bar ya. Şoň üçin Akbet Aparaga diýjek. Men ýalňyza material okudum. Akbet Aparaga ýanky Ýewropanyň bir ksan kanalyny we Türkmenistanyň vatan programasynyň kanalyny. Men şolary deňişdirip adamlara düşündirdim. Indi umum mass media boýunça gürleşdik. Ine men bir maglumat bereyim. Yine Wikipedia'dan alyan Türkmenistan'la her edin 39 sani mass media var. 39 sani neşriyat, radyo, televizyon her yankı maglumat berýän yankı organlar var. 39 sani. On hemmesi bir zada ýa. Şoň bir ýer bolsa hemmesi yankı. Hemmesine derek işläp bilýär. 39 saklap.
yankı bir adamlar ağlamak. Şunun hemme siyaseti ağlaw siyaseti. Statistikası ağlaw. Buğday yankı buğday hasılını alınna ağlaw. Paxta hasılını alınna ağlaw. Hemme zady ağlaw. Bu bir ağlaw erte kämen diýär. Indi mass media gerek kalanna siz menden köp bilýäňiz. Şoň üçin size sonra verecekler sizi yankı alıp barıcı hükmüne berilecek bolýan. Ine aklı saparaga rul size berilýär. Alıp barın şu gepleşigi mass media hakynda. Öz pikiriňizi aýdyň. Bizden sorap bilseňiz. Ine rul size. Böyle Murat köp sağ ol. Salam gadyrly illeşler, hormatly watandaşlar. Umuman men işten gelişime şu an şahit içmen günü girdim gepleşiye. Muratlarım gepleştik. 5'te başlayacağını biliyordum. Men yönü işten son yine birazcık iş çıktı. Ondan 15 minut giyeceğe alıp geldim. Onun için ötünç soruyan. Yönü görüp oturdum. Belli bir böyle onu yankı görkeden Fransız mass medya takımına, televizyon takımına görkeden bölüklerini gördüm. Hem Türkmenistan'ın kini. Inni doğrudan şu beden bildiklerini men doğru deyip hata ediyen tabi şu ikisinin dengeçlerinde belli oluyor da umuman şeyler yakın var hem medat diye dengeçlerinde belli oluyor diye. Şu Fransız televizyonu bilen Türkmen televizyonunu dengeçtirsen ya olmasına Şved televizyonu bilen dengeçtirsen onu şu besbelli oluyor da ne nerede hakiki metod seriştesi televizyon ya gazete, jurnal, audio, radyo, nerede de propaganda. Türkmenistan'da hiç jurnalistika yok. Yine birinci men aytsakladım. Türkmenistan'da Sovet dövründe de inni var. Ayrıca şol 80'li yıllarda perestroika yani ütledip kurmak dövründe jurnalistika dörödü. Metod dörödü. Öňden bardy bir arda kendine 60'ncı yılların başlarından beri. Şu onu Hurşow'un sözatlığı değil ya da şekli sözatlığı şol maylanlığı diye mat verilýär. Hurşow'un maylanlığı diye. Şol 60'ncı yılların başlarını son Hurşow alıp peyaladıp yine de ordatları qadağan etse de yönü halkın içinde dören şol azat söz azatlığına bolan höwes saklanny. Şurada da ümit verin. Şu 60'ncı yılların maylanlığı diýilen erkinlik var. Hurşow, Nikita Hurşow döwründe halka berilen, metbotu berilen erkinlik bizde şeyle uly nemen döretdi, janlanmany. Jurnalistikada da edebiyatta da. Edebiyatta misal üçün şol maylanlyk Kerim Gurbanepesov, Gurbanazar Eziyev, Halil Kuliyev, onun Atamrat Atabayev, Novatul Recep, Prozan görsek, Türkü Şumagelli, yali şeyle gowy yazıları, şahirleri hem nemeleri öňe çıkardı. Jurnalistler alıp görsek Allahulu Yusupov Cahizennette olsun gatı gowy jurnalist olup yetişti. Özüm öýde şoň bir owada ulanan oğlan. Lewatda owada ulanan oğlan ýöne zihinli bolan hem şol ýaş kommunist gazetinde işleýärdi, gatı gowy jurnalist olup yetişti. Ýöne soň ol gynansa men Türkmenistandan çykyp gaýdamsam gurgun berýär adamlar ol nemeçi bolupdyr da ýanky Niyazovçy bolupdyr. Başistik rejime ulluk edipdir. Ýöne şoň Sovet döwründe aýratynda 70-nji ýyllarda ýazan makalalaryny dadyny alyp görsem şol şu döwrün iň gowy makalary diýip görkezse boljak. Ondan başga da bardy jurnalistler, gatwy jurnalistler yetişdi şol döwürlerde. Ýöne şolatdan hemmesi 1991-nji ýylda Hasan şu esselikran vardan Yağız tarafından yok edildi. Şu an nihayadır nesil Murat bilmeyen dağıdı var da Sovet dövründe bizde bir topar satiriki nemeler vardı, gepleşikler vardı. Ona televizyonda yartuluk diyen satiriki gepleşikler vardı. Onun ben özümün belli bir dövrde şu yartulukta işledim. Ona süjetler tayarlayadım. Onu biz süjet tayarlayaz, tekstlerini beriyaz, artistler oynayadı. Tanqitlayadık da şu halkın hakkını yiyen adamları, yalan söyleyen adamları, oğurları, cümrüleri, paraxorları. Şoň üçin Niyazow'un hökümete gelip şu hökümeti eline alandan soň
eseri kılanın eline aldı da ol yarancının ya akıllı yetmeyen adamdan kömeği bilen ya açık adamdan kömeği bilen birinci nämedendir öýdýär. Şunu hiç wagt ýadynızdan çykarmaň. Saparmurat Niýazow diýilen adam ilki bilen şol satiriki gepleşikleri ýatyrdy. Telewizionyada ýartylaw ýatyrdy, radioda Bökelök diýip satiriki radio jurnal bardy. Onu kän wagtlap Murat Niýazow bilen nime alyp bardy. Ol aýyrt dädimde aýnan ejesi bolup oýnaýandyr. Nime Oljahan Memikova. Ana şol alyp bardy. Gaty oýnaýarlar. Olam gaty güýçli satiriki radio jurnaly. Şonu ýatyrdy. Onun Tokmok jurnaly bardy. 25-nji ýyldan beri çykyp gelýän Tokmok jurnaly bardy. Şonu Niýazow nämedendir öýdýär? Niýazow birinji bilen onam ýatyrdy. Şulatlar näme üçin etdi? Sebäbi şolary ýatyrmasa, eýem şolarda Niýazowyň aýany gysyp başlanmagy hakynda şoň özüni galdyryp, özüni öwdürüp, öňkü eden Sowet döwründen jinayatlaryny basyryp, yaranjanyň kömegi bilen şeýtir başlanyny görkezip urady. Mysal üçin Tokmokda Täç Mehmet Jurdiýewowyň gaty täsin hekaýat çykdy şowat. Tokmok ýapylmaka. Şonu Täç Mehmet Jurdiýewow ilki bolup şo Tokmok jurnalyny ellete beýleki Göwünden hem Guljaýewden soň Niýazowyň edýän yaramaz hereketlerini tankytlap bir satirik hekaýat çykardy. Emma muny gören Niýazow eýem Täç Mehmet Jurdiýewow satyn aldy. Tokmoga ýapdy. Täç Mehmet Jurdiýewow da onuň gowrak iş berdi, aýlykly bolyn. Täç Mehmet Jurdiýewow derrew dymdy. Şoňlarda Ýaşkom gazetinde ol senem Taňywan jaýjennetde bolsun, gaty gowy zehinli jurnalisti. Inkubatoryň nemesi Jüjüs diýen bir satirik hekaýat çykdy. Şonu ol senem Taňywa hem ekşi bilýär-de Saparmurat Niýazow detdomda ýani yetimler öýüne ularan şo yetimler öýüne ularan gedem bir terbiyesi zady yetmeýän gompi adamyny görkezmek üçin, döwlet ýolbaşçysyny görkezmek üçin ol senem Taňywa inkubatorda yetişen, şo taýda ýani şo ýumurtkada emeli ýol bilen yetişen çykarylan horozu görkezdi. Şo horozuň üstü bilenem Niýazowyň aýbyny açdy. Netijede näme etdi Niýazow? Derrew Ýaşkom gazetine ýapdy. Täbi Ýaşkom gazetinde de ol senem Taňywadan başga da Bappa Gökrewiň gaty güýçli makalalar çykýardy. O wagtlar başga da Ýaşkom gazetinde bir näçe güýçli jurnalistler işleýärdi. Ondan şulatlan hemmesini yapıştırıp, bağlaştırıp, dargadıp Niýazow bütün şu metbuatın sesini semetdi. Birinci bilen ýankaýdyşym satiriki nemeleri ýok etdi. Soň ýydymdan onuň ýöne adaty gazetleri, dapları ýok edip başlady. Şo taýda häzir Türkmenistanda hiç ili mitwot ýok. Diňe propaganda ferişteleri var. Şo zatlary häzir Niýazow adamlar undandyr bilýänler diýip begen ölüp gidendir de. Berdimuhammedow hem ogly Serdaram iki kelleli prezidentler de bular. İki kelleli prezident diýäli, gowrasy bir, iki tam kellesi var. Aşdar haýaly. Şolar bilmeýändir öýdýändir halkçylatlary. Ýöne halk bilýär şu edilýän işleri. Häzirlikçe şu rejim agdaryp bilmese de bilýär. Ine şu biziň ine şu taýda tomaşaçylarymyz bar, ine Beşin Arkady diýär. Adym bir gowratlary ýazýar. Zor şol mysal alasyň gelýär da ýöne şol bir adyny bir birazcık bir nemerek ada geçirsen adam gowurjak. Medeniyetlirak ad. Hawa. Onun Bahar Abdullayewa var, Yakov var. Onun yani ýokarrakda da ýany bady neme biziň illeşlemimiz ýa ine Türk İlyasy ýa da ine şu Türk İlyasy geçir mümkin bolsa şoň ýazýanda adyna seredin ine şu alyp barjylar Murat onu senem aýtdyň da ýanky telewizionyada. Şu eşiklerini çenini şolaň bolanok. Şu görünüp dur, ýasama, robot kellelerine tokmak ýaly neme var. Bir hile bir gelişiksiz
tok gordulup yürüytü bir emeli usullu goylon kelläň üstüne neme var? Näme diýjegem bilip bolanok ýağlyk ýanky içinde kim biler oň nämeler var. Onun beýleki zatlar şu göýlerin bolup oturşy. Had nimeni görkezimde Murat ýani Alp Barjyny. Watan programmasyny. Şol watan programmasynyň Alp Barjylary var. İdin agaç ýuwdan ýaly. Agaç ýuwdan ýalak bolup oturýarlar. Gorkýalar, gymyllamaga da gorkýalar, edil gurjok ýöne şeýle bir oturdular. Şu öňüne suflör seterler geçitdir. Şonu okuyalar. Özüm dogry diýýär. Şu birinji sözünden başlap bismillah şol efir açılym wadyna bizim hormatly prezidentimiz diýip başlaýar. Hormatly. Gahrman arkadagy Serdar hormatly. Ay ne hazam çalışmıştı da benim Muhammed'in vatanına, Kur'an'ın vatanına hormatly prezidentimiz diýip başlaýarlar. Inni hazam çalışmıştı. Inni şu Tenyan Allah'ım Rat'tan kıytlayan da, ten son ne haktan kıytlayan? Allah'ım Rat gatı bular bilen diňende has kiçi goğunni. Allah'ım Rat näme diýe? Başlanma. Jurnalist Allah'ım Rat Rahimov diýe. Egerde ol şu Mehmet Berdi Muhammedow'dan izinden ýetjek bolsa, ona özüne şey diýmeli. Hormatly jurnalist Allah'ım Rat Rahimov diýmeli. Ol integen bäherden diýe. Göne başlar mı kadiyer? Kanalda yok adam hakta gurun etmeli. Yok, sen başladın da men şonu goracak bolýan. Oň ýanky Berdi Muhammedow ýani ne bilen watan programmasynyň diňende has bir edepbiliğini aýtjak bolýan. Teýagurdyň jurnalist Allah'ım Rat Rahimov diýe. Ýogsa hakyky jurnalista jurnalist diňe geregi ýok. Ol özüniň gepleşik alyp barşyndan taýýarlayan gepleşikleriniň mazmunundan belli bolmaly. Diýmek jurnalist diýip şu her gepleşiginde aýdýan bolsa, özüm duýan bolmaly. Şonu aýtmasa, diýmek biljek gel millet. Onun inni ýene-de nimäge aýdyp gelerler? Esas tema şu mitwat meselesi. Nirede diktatura bolsa, şo ýerde jurnalistika ölýär. Öldürilýär. Edebiyatım öldürülüyor. Hani Türkmenistan'ı dine bir öldürmek değil, jurnalistikani, edebiyatı yere soktular. 7 kat yere soktular. Hasan'la men 1979 yılın 1 Ağustos'undan Türkmen televizyonunda işe başlamda, şol döwürde bizim taýýarlayan gepleşiklerimiz özüm şu adam diktatura. Sovet diktaturası, Sovet rejimi wady. 100% şobatam söz alatlygy ýokdy, senzura wady. Käbir gepleşiklerimizi ýatyryp bizi gaty köseýärdi. Meni bir näçe gerek 6 aýdan efire çykmakdan gadagan etdi şu senzura. Ýöne hemme zat deňeşdirende belli bolýar diýänim. Türkmenistanyňky häzirki metod bilen diňende inni şol Sovet senzurasam, Sovet diktaturasam oğlanınca ýallar tokgaldy. Mümkün ne deňeşdirmek. Sebäbi ol wagtlar näme diýseňem belli bir derejede belki 25% bir söz azatlygy bar eken. Ene şu wagt ýene-de bir şu döwürlerde köp gatgu makalalar ýazan satiriki ýanky humoreskalar ýazan satirik makalalar ýazan hemem jurnalistik makalelary ýazan Asyrberdi Kurt wady. Asyrberdi Kurt gaty zihinlidi. Şeýle gowy makalelary ýazýardy. Onuň janr boýunça şol wagtlar onu neme diýselerim ýanky satirik hekaýe diýip at berýärdiler da oň ýazýan atlaryny. Ýöne hakyky şu janryň nukdanalaryny seretsen, onu ol satirik hekaýe däldi-de felyeton. Adresli felyetonny. Şol son bir ýörüýte gepleşetsek men onu şu janr tarapyndan men onu şu açyklap görkezmäge taýyn. Onun inni häzir şu metwat öldürilen soň näme bolýar? Ýani men aýtdym şonu, ýalyň ilki esteriklan soň eden işi satirik jurnallary, telewizionyada ýartylawy, radioda bökelewi, metwatda tokmawy ýapdy. Onun ol Edebiyat gazetini, Yaşkom gazetini her hepde bir yerek şoma satirik makalalar berilýärdi 4-nji takypda.
şolar gadan etdi. Bahanasy näme? Şo wagtlar bahana şeýle bahana öňötürdi. Niýazyň ýallaýaglary hem köşk Medwat sekretar tarapyndan Niýazyň diýen zady şo halka ýetirildi. Hamana nahany eser ýykyldy. Biz öz başda Türkmenistan gurup başlaýas. Özüm demokratik Türkmenistan gurup başlaýas. Şu geçiş döwründe satira hem humor bize bizim işimize päskel berer. Ziyan eder diýen bahana bilen hamana wagtlaýynça şo zatlary ýapýasdy. Yaptırdı buyruk bilen. Emma indi seyredip görün adamlar şu zatlar 1991-nji ýylda aýdyldy. Häzirem 2023-nji ýyl. Haçan bu torýa 2023-nji ýyl. Haçan bu torýa geçiş wagty? Haçan 100 ýyllanmy? 500 ýyllanmy? Nonu nämeden näme geçiş? Sovet diktaturasından Türkmen has aýylgans milli diktatura geçmek nemesmi? Geçip bolmadymy? Bir wagt geçdi ahir. Dünýäde iň aýylgans diňe Demirgazyk Koreýa bilen deňeşdirip bolýan Türkmen diktaturasy emelegen. Ýene bir aýtmalar, bizine her gerekde Türkmenistanyň rejimi Demirgazyk Koreýa bilen deňeşdirýärse, şol bir aýdyran päkim ma islenlik deňeşdirme alsaýa diýdi. Bizim şu deňeşdirmämizden 4 aýagy bilen alsaýa. Näçe? Sebäbi Demirgazyk Koreýada iň bolmany ilm bar, okuw bar. Mektepler, ýokary jaýlar ilm berýär öz halkyna. Olar häzir eýem elbetde ol erwetdat olan edýäni ýöne ballistik raketalary ýasaýarlar. Ýadro ýarany götürüp mendil aşýar. Yok, ol gorkulu da ýöne ilm bilim bolmasa şolar şonu ýasap bilmezdiler. Şo döwlet ýaşaban bilmez. Bütün durku bilen izolasiýada ýaşaýan, izolirlenen, embarga girdilen, sanksiýalar girdilen döwlet näçe ýyllardan bäri her näme bolsa bir köýdek şo taýda açlyk ýagdaýy döränem bolsa ýaşap bilýär. Emma Türkmenistana seredip gör. Hamana hiç sanksiýa da girdilen ok, dogrudan sanksiýa ýok da Türkmenistanyň garşysynda. Ya bir başga da adam ýok, hamana serhetlerim açyk ýaly göräýme. Emma ilmim ýok, bilimim ýok. Mektep okuwçylarynyň, studentlerim şol çäreden çärä kolap ýörler. Okudylar, boşluk ýaly. Şo sebäpdenim inni täze gelýän nesilden arasynda judda bir Hudaý tarapyn zihinni çağalar yetkinjekler, ýaşlar bolaýmasa, gynansalam boş çykýarlar. Diktatura näme? Demokratiýa näme? Hakyky söz azatlygy näme? Şu zatlara düşünüp bilen oklar. Mesela şun şulayda biz oturup prezidenti tanqidlasak, rejimi tanqidlasak, siz watan dönügi diýip başlaýarlar. Prezidentin, hökümetin watan değerligini bilen oklar. Gayrat edip şu zatları iň bolmany iň ýöne zatlar tapawut etdirin. Watan nimek? On hiç ýyly syýasy guruluş bilen işi ýok. Watan nimek? Hemmikşinki. Prezidentinki däl watan. Döwlet, hatta döwletem halkynky bolmaly. Prezidentinki däl. Ya bolmasa islenlik partiýa hökümete gelende de şol döwlet halkynky bolup galmaly. A gelen hökümet bolsa, 4 ýyl, 5 ýyl işleýär, oňarmasa işini tanqidlanýa, düşýär diýär saknadan. Inni hökümet geldi. Söz azatlygy, metod azatlygy bolmasa, islenlik hökümet şüýreýär. Şol diňe Türkmenistana däl, Orsiýetde de şüýredi. Şu Putin men pikirimçe Niýazowdan hem esasan şu Niýazowdan hem Lukashenko'dan görürlerdi. Netiçesi näme boldy? Ähli Medwedewçilerini bağladı, yaptı, özünü tankid edýän adamdan bir bölegini agulap öldürdi, bir bölegini ýene bir hile edip öldürdi, ýurtdan gaçyp çykarýar etdi.
Sonra uruşu başladı. Yine neticeden näme geldi? Söz azatlygynyň ýoklugy üçin Orsiýet gorpun garasına geldi. Türkmenistana gorpun hem garanky gorpun içinde şawalanyp ýatyr. Sebäbi ine diýerler de ay bizim asuda ýurdumyz bar diýer. Janon öwliýada da asudalyk. Hiç ýyl ötüş bolmasa, hiç ýyl adamlar bir ödünü bir arkaýyn duýup bilmese, o näýil ol näýil asudalyk bolýar. Ol öwliýän asudalyk. Zanly asudalyk däl ahly. Onun demokratik ýurtlaryň hiç birine de ol bir tutdawaslyk ýok ahyrym. Ona Şweýçarda demokratiýa. Näme ştaýda uruş söýüş barmy? Ştaýda da arkaýynçylyk adamlar öz diýeti gelende atlaryny metodda öz pikirlerini ýazýarlar. Hemme kişiň, bütün halkyň 10 milyon adamyň kellesi giýje bunu işlätdir. Birinciden özüň nähili eklemeli, nähili edip öz biznes wagtda şonu östürmeli, ýurdun kanunlaryny nähili kämilleşdirmeli döwre görä, nähili edip Şweýçarny häzirkisinden hem tiz öserýal etmeli, ilmi, bilimi, beýlek zatlary. Şo barada Türkmenistan, Şweýçarny ýa-ni. Türkmenistany. Ha, Şweýçarny ýa-ni ýöne Türkmenistanyň bolsa hamana diňe bir adam pikirlenmelmiş. Olam ya arkada bolmaly ýa-da serdarlar arkada ýa arkadaly serdar ýa ýene bir zat. Samsyk zatlaryny tapýarlar. Onu ýazyfa Türkmen başy diýen bolup, Berdimuhammedow arkada diýen bolup, näme gerek şol atlar, ortasır atlary. Lakamlar bolgusyz, süýümsiz lakamlar. Sana prezident diýilmi şol ýeterli ahyrym düşünýär. Prezident diýmek şol döwletde iň ýokary wezipedäki adam diýmek. Elbetde ol edenetlik etmeli zat ýok. Hakykatda döwletde, demokratik döwletde iň ýokary derejede parlament durýar. Näme üçin? Sebäbi ol ýurdun kanunlaryny işläp çykarýar. Prezident kim? Ol ýerine getirji. Häkimiyet. Parlamentin yani meclisin çıkaran kanunlarını durmuşa geçirmeli, yerine getirmeli. Ama häzir nähil Türkmenistanyna ol araba atın öňünde ya da lokomotiv öňde bolmaly bolsa, parlament öňde bolmaly bolsa, häzir wagonlar öňde. Berdimuhammedowyň yegenleri, dogonlary, aýallagonlary, hemme şoň ilen salany, gaýyny, gudosy hemmesi şo lokomotiviň öňünde şoň üçin ýurt ösenok. Näme çykarýar Türkmenistan? Öserýaly. Ya dünýäde belli bolar ýaly. Näme çykarýar? Diňe çyýmalyň hasabyna ajölmen saklanýar ýurt. Çyýmal bu torda da näme etsin? Bu torya islenip çyýmal bu torya. Wagty gelýär bu torya. Ene bu torçak Türkmenistanyň kam. Oň eýem hasap bezibi bar. Şondan da näme etmeli halk? Sebäbi hiç ýyl infrastruktura döredilýär. Täzelenýän energiýa geçmeli. Yani hiç wagt gutormayan energiýa. Täzelenýän ýanky Türkmenistanyň özüni mudama östürip ýetişdirip boljak önümleri gutornukly taýin harit hökmünde satyp bolar ýaly kiçijik fabrikler, zawodlar, önümçilik nemeleri gurulmaly. Türkmenistanyň intek gazyň, neftin bazda kendine goru barka. Emma şu zatlar edilenok. Dimek gaz, neft gutorununy Türkmenistan nollan başlamaly. Nollan ya da minusdan. Bolýa ine Murat meňşi aýtjak bolýan adam şu zatlaryň hemmesiniň bolmagy üçin elbetde söz metod alatlygy gerek. Radio, telewiziýa, internet, gazetler, jurnallar hemmesi erkin bolmaly. Propagandaçy bolmalylar, olar halkyň durmuşyny görkezmeli. Halkyň durmuşyny ol agdyna çanyň "Why bizim prezidentimiz" diýip başlamalylar. Senin prezidentiňiň kimdigini bilýär, şo prezidentini gynansaňam bize de degişli. Biz daşary orta näme üçin çykdyk? Şo taýdaky Türkmenistanyň durmuşy gowlandyrmak üçin, düzeltmek üçin. Biz özümizi gowdurmuş isläp çykyp gaýtmadyk ahyrı. Şoň üçin biziň hem hakymyz bar tankytlamaga Türkmenistanyň ýagdaýy. Her adamın hakkı var. Şoň üçin egerde orta çıkan adam
tanqidlanmajak bolup çıkan bolsa onu näde boly? Orta çıkanda sen tanqidlanarsyň, sen sana ýanky talap ederler senden, sen jogapkärçilik almaly adam da öňe çykyp. Ine şu jogapkärçilik alanok, diňe haklaryny alyp gezipýärler. Öýlerini arkada serdaby. Apada bizim efirimiz köpde men turgunuşa gitmeli. Men turgunuş geçirýän adama garşy ine bir 5 minutda efir bu torulsa bu mass media temasy gatul tema. Sebäbi adatyň esasy bölegi ine bizim haklarymyz we mass media adat ýa-ni informasiýa hakynda adat informasiýa adatlygy. Ine şu hakda da aýratyn bir gepleşikler etmeli mümkin, bir däl, iki däl, üç däl, ýa-ni ýygyder gepleşikler etmeli. Bizim halkymyz adat informasiýanyň nämedigini, mass mediýanyň nämedigini we şu adatlaryň halka näme täsir etbileceğini gowy düşünýär. Sebäbi bizim halkymyz kommersant bolup galdy. Turist kommersant. Diňe nirde pul bar, şuru ýa-ni şol gurdu. Watan, konstitusiýa, haklar, näme prezident işläpýär, onuň işi ýok. Hatda ine şu ýaly hökümete tanqid etmeli ýa hökümetden öz haklaryny amal diýse, şol baryp bir ýerde öldüýseň, ine şonu ýeňil görýärler. Şol ýaly hökümetden gorkup, şol ýaly ýanky siýasata goşulman, jemgyýet işlerine goşulman, jemgyýet bilimlerini östürmän, öz haklaryny alman, öz administrativ ýanky etmeli proseduralaryny bilmän diňe par berýär. Indi gepim tömekleri, men size bir sorama, birinciden bizim vatandaşımız soru berýär. Afet pağa ýokurda soru jogap berin. Adatlyk radiosu barda öz pikirini aýtsaňyz. Gysgaça aýdaýyn, okudum, gaderli illeş, şu ýene de 5-nji arkadak baş çykýan bolmalylar. Bir oğlanyň köpüsiniň baş çykýan bolup geçýän zatlardan. Şoň üçin döreýär soraw. Adatlyk radiosu häzir gynansagan diňe öz üçin işleýär. Şu taýda işleýän adamlaryň aýlyk almagy hem mes ýaşamagy üçin işleýär. Hakykatda häzir adatlyk radiosynyň baş müdiri türkmen servis diýilýär. Türkmençäni bilen ok, bir söýden bilen ok. Öz iş ýerleriniň näme ýazýanyny bilen ok türkmen dilinde. Ol diňe ors diline geçirdi, şu näçinji ýylda, 16-njy ýylda bellendi. Oň özü Özbekistanyň grajdany, Türkmenistany bilen ok, hiç wagt Türkmenistana baryp gören adam däl. Ol Türkmenistanyň gyzyklandyran o, dogrusyny aýtsam. Oň diňe öz alýan bir aýda kim biler $4,000 aýlyk alýar adam her biri. Şol alýan aýlyklary gyzyklandyrýar. Şoň üçin ol adatlykda radio rejim gurdy. Türkmen dilini ýene de aýak astyna aldy, aýak astyna ýatyr türkmen dili. Agyldyna gelen zady urýarlar, hiç ýyly näme grammatikany, türkmen diliniň stilistikasyny, türkmen diliniň medeniýetini saklanoklar. Diňe ýanky şu ors diliniň hasabyny saklanýarlar. Şu başlyk türkmen dilini bilmeýän üçin ol gelen madyna egerde esasy adatlyk radiosynyň ýüzüni görkezýän saýt türkmen diline bolsa, biz şonu 7 ýylyň dowamyny azap edip gurduk. Emma ol geldi de şonu ýok etdi. Ädikli aýagy bilen mınzyratdy. Ony gul ýene de şu Sowet döwründe türkmen dilini ýa-ni hyzmatkäriň roluna bolan bolsa, adatlyk radiosyna da häzir türkmen dili ors dilinden pesle goýuldy. Ors dili birinji ýerde, ol hamana adatlyk radiosynyň ýüzüni görkezýär. Türkmen dilen bir tur kersen ýetir. Radio rejim döredi de. Şu taýda da şoň edenini toguny tok diýip bilýän adam ýok. Inni diňe şeýle ýagdaýda türkmeniň intelligensiýasy, türkmeniň bir öz sözüni aýdyp biljek adamlaryň hemmesini gıraklatdylar, adatlykdan daşlaşdyrdylar, seslerini kestiler. Şu taýda bir sany yaranjaň bar. Birine Hudaý berdi harlyf diýerler. Ol şu taýda bir $5 pul üçin näme diýdiseler diýe, ähli temadan şonu çykyş etdirýärler. Ol Hudaý berdi harlyf ýa-da şol bir şu taýda türkmen intelligensiýasynyň roluny oýnaýar. Başga adamyň ses çykan ok, ýazgyjyňam, jurnalistiňam ses çykan ok. Galynlaram diňe odolky rejime hyzmat eden adamlaryň çağalary, olaram diňe aýly üçin işleýärler. Ine gysgaça adatlyk radiosynyň her düşen ýagdaýy şeýle.
Şoň üçin Azatlyk radiosynyň awry gaty gaçdy. Öňüm kynçylyga uçuran döwürleri bardy Azatlygynda. Ýöne şuňky ýaly yarama ýagdaýa düşen wagty hiç wagt bolan näler Azatlyk. Bak. Afet para. Azatlyk radiosu bizim temamızdan çıkıyor. Biz Yok, ol metwo serişdese. Murat, metwo serişdesi. Metwo serişdesi onu hakikaten aýtman saklanmaly. Yok, elbette. O Amerikan metwo serişdesi. Biz egerde Türkmenistan'ın daşına çıksak bir topar elbette bir topar serişdeler var. Olur, tanqid etmeler, problemi yok. Hiç şeyde. Yani bizim vaktimiz çekli. Şu gepleşmede Türkmenistan vardı. İçinin yani 39 sani serişde yani görünüşlü, dürlü görünüşlü serişde maglumat beren radyo, televizyon, gazete, jurnal serişdeler var. Yani gıyınansak da onun hili hemmetini yapıp bir tane radyo bilen bir tane gazeteden yeterlik olayat ya şurada da ya. Şu yerde yani belki informasyon kanalları yani spor doğruna siyasi, iqtisadiyet barada, siyaset barada, sosyal problemler adamın vardı. Canlı yapışıkları yok. Hiç de canlı yok. Yazılan robot şekilde video materyaller. Canlı. Bular da hatta canlı çıkışamadan yok. Zaps koyuyorlar. Yani şol bir katı ayrılan saat ondaşından hem tanqid ediyen satirik ya da humoristik jurnal, gazete hatları yaptılar doğru. Bular tanqidden şeyler korkuyorlar olayın. Onu belirtmeyen oluyor. Eğer içinde tanqid ediyen yani serişleri bağ olmasa maglumat serişleri biz onu etmedik yeterli olurdu. Hiç kim tanqid etmezsen biz aytmalı oluyor. Bizim aytmak esası maksadımız şola şöyle düzdür yani şol hatları. Vatana biz yani düğünlük edemde vatan üstürecek oluyor. Biz vatanımızı beylik üstün devletler yani görecek oluyor. Şundan alıyız. Bulmasa biz qowulyat olan edilecek zatlarını haysi mukdarda Türkmenistan'a ziyan getireceklerini biz qowulyat halk bilmedi. Şoň üçin apel tapara. Inni efiri gutoraly men gitmeli yerim var. Edil 3 minutda kyn görmeseňiz Türkmenistanyň mass mediýasy boýunça bizim halkymyza bir aýtjak zadymyz bolsa, ýa-da düşündiriş hökmüne şo nähil bolmaly, şuňky edilýän işler näme elter, şuňky mass media Türkmenistan näme eltýär adamlary edebi taýdan, medeniýet taýdan, ahlak taýdan eger üstürýär ýa üstürenokmy ýa tersine şu maglumatlar bermän ýa-ki halkyň öz bolşuna goýýar, öz gidişine goýýar. Halkym köçedäki ýeginlerden, ondan bundan korrupsiýalardan öwrüp, şo dogrumy hadip, şoň ahlak ýagdaýy, şoň alyp barýan, ýa-ki moral derejesi dogru diýip şoň ýerine gidýärmi? Şu hakda bir aýtsaňyz, halkymyň içine gatlary gatyrdyk. Ini Murat, yani şu alyp barsaň diýip haýyş etdim de gepleşikleri, şu gepleşigi. Men alyp barjak, men nime deýin häzir? Meňem senden sorajak zadym bar. Bir aňyrsy bir 7-10 minutda jemler. Şuýda bir aspekt galýa. Bir tutuş bir gatlak galýa. Metwotun. Olam internet barada biz häzir aýtmadyk. Köp zady. YouTube'un döremi bilen daşaryrtdaky türkmenler öz kanallaryny açmaga mümkinçiligi aldylar. Bolaram bir metwotun bir bölegi boldy. Ýa-ki YouTube'da häzir açylan kanallar, olar benim şu dogrudan bir internet nemesi diýilýär dama, habar herişdeler diýilýär. Inişdaýda 2 sany gaty bir-birine gapmagaşy ýöne ikisiniň şol bir ýalňyşlygyň üstünden eltýän ýagdaý döredi. Egerde Türkmenistanda ýa-ki belleşimiz ýaly agaç ýudan ýalak bolup, robot ýaly bolup, diňe propaganda serişdesine öwrülen bolsalar, jurnalistikany öldüren bolsalar, inni daşaryrtdaky açylan kanallar, YouTube kanallarda şol bir ýalňyşlygyň beýleki kenary bar. Oňa aýdylýar da, derýän bir kenaryndan o kenaryna dökmek diýilýär da. Şol ortalykdan gidilen o. Daşaryrtdaky
kanallar var açılan metbot seriştesip şolar alsak olar düýünün edepsizlige ýüzürdiler. Türkmenistan'a golgunma orkyalar rejim olary şeýle bir gysajaga salya sakajaga salmak diýilýär ama şoňa salya adaşa ýurtdaklaram bilimsiz bolanlar üçin jurnalistikadan bilim bolmagy üçin 99%-iniň sowwady pes bolan üçin ýalňyş ýazýarlar. Her sözi ulu harp bilen ýazýarlar. Sanyň türkmen diliniň gramatikasy boýunça Türkmen gramatikasynda her söz ulu harp bilen ýazylanok, iň bolmany şonu bir bilim ýylyň öňüne çykjak bolsam. Şol özleriniň biz metbot diýip, biz habar serişdesi diýip, ýa-da YouTube'da gepleşip alyp barýan kanallar alyp barýan adamlar näme diýsen bolýam diýerler. Menini şu YouTube'u açýan, näme diýesim gelse diýip bilýän diýip juda edepsiz zatlar üstünden barýarlar. Näme üstünden? Biri-birine tökme atýarlar. Bize de tökme atýarlar. Goýun şu tökme atmagy. Seredin ýygy wagdaşlatlan. Egerde kimdir birine nähak tökmet atsaňyz, pikir etmeň şonu biz YouTube'dan atarys, şu sebäpsiz geçip gider, hiç ýyly şoň bir nemesini iýmers letini diýip. Yok man geler şoň jogaby. Yok man. Şoň üçin Türkmenistanyň jurnalistlerini diýjeklerini diýdirmeýän bolsalar, daşa ýurtdaky YouTube'da açılan kanallara bir başkaça maslahat vermeli bolýar. Adamlar mescidin kapısı açık bolsa itede uyut ýaşy diýip. Mescidin kapısı açık diýip diýe it şo mescide girmesin diýe. Şoň ýaly birinci adamlar hiç jurnalistik bilimi bolmadan, janrdan baş çıkarmazdan, edep terbiyesi yetmeden YouTube'a çıkıp jurnalistlerin yazılan üstüne bedirelep tökmet atýarlar. Gara uýýar. Beýtmeň, insaf edin. Siz näçe şu nemede ýanky YouTube'da näçe gıykırıklasaňyz sizden jurnalist bolmaz. Veya biliminiz ýok. Näme üçin siz beýle ýöne edesiniz gelen zady edip bilýän bolsaňyz gidin de barın Gurbanyň Berdimuhammedow ýalyp adamyny operasiýa edin. Näme üçin siz barak edin bir ýerde Şwetsiýada ýa bolmasa ýeni bir ýerde aly gidin öz poliklinikaňyzy ýa bolmasa lazaretyňyzy, keselhanaňyzy açyp adamlaryň içine operasiýa edin. Kör çögesini, böwreklaryny, bagryny operasiýa edin. Näme üçin? Sebäbi düşünýäňiz, ilm gerek oňa. Aňyan bolmaly. Diýmek şonu operasiýa etmek üçin bir adamyň iç goşuny okumaly 7 ýyllar. Medisina institutunda. Näme üçin siz ýöne YouTube'a açaga diýen gepler gursaňyz şu jurnalistika bolýandyr diýäňiz. Adamlar oň üçin okumaly. 5 ýyllap okumaly adamlar. Siz pikir etmeň ýöne näme diýseňiz şu jurnalistikadyr diýip. Beýle däl ahyrym. Olan bir ilim. Onun için adam gözünün kökünü kırıp mümlep kitap okuyor. Son için elbette biz beğeniyiz. Şu YouTube'da şeyle mümkünçülüğün bardığını, bizim iyileşlerimizin inni onlap, belki de yüzlep adamla öyle kanallarını açıp gürlep bilyenlerini, neymedir bir zatları etmeye hüveslerinin bardığına biz oynayız. Şeyle de bolmalı. Yönü adamlar YouTube'u birek biren üstüne ervet töhmetleri atmak için peydalanma. Türkmen kontenti hazır YouTube'da men seyredip görýän, özbeklen kynam alyp görýän, täjiklen kynam, gazaklan kynam, türklen kynam, orsan kynam, ýene bir näçe dili. Türkmen kontenti YouTube'un iň yaramaz. Hitaynyň iň pes kontent. Näme üçin? Sebäbi birek-birekden öz almak üçin peýdalanýar. Birek-biregiň adyny aýlamak üçin. Özü mysal üçin öň nomenklatura üçin Niýazow arabasyny tigirsip ýança hyzmat edipdir, owurlyk edipdir, azgynçylyk edipdir, kowlupdyr işinden ýa sırtyndan atylypdyr. Seçme bilen, serçatylýan seçme bilen indi bu taýyp gelibem
yazıcının, jurnalistin üstünden hapa uyuyor. İnni şolun hamana, şolun derevine işleyen kişi oluyor. Siz dine imitatsiyası jurnalistin. Boş yönü nimeti, gävi. Pikir etmeyin siz şol YouTube'da 5 tane nimeğini onun öydep çöpläge din şonu halka getirseniz şol jurnalistika bolýandyr öýtmeň. Jurnalistika diýmek ilki bilen edep, terbiýe, ilm, sowat. Şol atlan ýok ýerine jurnalistikada ýokdur. Şoň üçin inni bir gysgaç jemläliň bu gepleşe geljekde biz ýene de bu tema dolanyp geleriz. Öz pikirlerinizi ýazyň. Sizin pikirleriniz biz üçin gaty gymmatly. Şu wagtky ýazan pikirleriniz üçin köp sag bolun. Ona näme Murat? Şunu bilen jemläýeli. Eger aýtsak da adam orta bir kal aýt, bolmasa da gepleşik jemletek bolar diýip atap edýär. Meni gürlemän hem okun. Men şu YouTube kanalı çykyş etmäni başlandy. Dil derejem gatyp kesdi. 17 ýyldan bäri gürlemän, 10 ýaşyndan bäri. Ýoş-ýoşdan gürläp, ýani akbata para ýakynlaşyp, köp sözleriň manylaryny täzeden öwrenip, ýani ösüp başlap, çykyş et başladym. Dogrudan häzir YouTube-daky edilmeniň işim käbä jurnalistikada bolýar. Ýöne men ol ýerlerde meniň sowgatdym pes. Onu men düşünýär. Murat başda men şada hakykat aýdaýyn. Sen özüňi jurnalist diýen o wagty. Ýa-da jurnalist Murat Gurbanow diýip ýa-da jurnalistim diýen. Çökümini peýdalanýan da nimeni? Ýok, men alyp barýan işlerini etmeli bolýan sebäbi bir serjemeli bolýar, dirňemeli bolýar köp zatlary. Şoň üçin maglumat maksimalny neutral hatalyny ýetirjek bolýar. Ýöne dogrudan gowellekleşdiňiz, gynansak da bizim jurnalistikamyz öldürüli. Adam ýok. Eğer doğru imaysam ine akbata paragadan başka adam yok. Biz gaty bilinç bilen başka adamlar jurnalistler bağ olsa çağıracak, gürleşecek, oradan köp zat öwrenjek. Yani gynazak da biz tap bilen okşalary. Mümkin badır. Yani ýüllerini, pozisiýasyny görkezmän getdirýän mümkin badır. Şoň üçin biz sizin hemmäňiz çağırýar. Kim jurnalist boljak bolsa, kim jurnalist bolýan bolsa, Türkmenistanyň jemgyýeti ýagny halky şo ýerde häzir jurnalistler gerek. Şolara kömek etmek üçin, şolara bilimler bermek üçin, şolara konstitusiýaň nämedigini, şolara jemgyýetiň nämedigini bizden gowy düşündirdiler ýaly bize jurnalistler dogrudan. Şoň üçin men umyt edýän nesip bolsa Türkmenistan ine häzir biz mysal üçin haramdaglar aýyrdyk. Jurnalistlerimiz ýok, ykdysadyçylarymyz ýok. Bizim siýasatçylarymyz ýok. Gatyp etdirije. Ine häzir biz seyretmeliler. Haçyn biz aýyryr, berdim hamel şonu ösür, şonu açylar, şonu açar. Onu seyretmeliler. Şun eýem giç. 30 ýyl giç alýar. Çykyn, aýdyn pikirlerinizi paýlaşyň biziň bilen, öz bilimlerinizi bize düşündirin. Biz şonu ýani bize şu bilimler gerek. Şunun bilen biz öz nimämizi gutorýar, ýani gepleşigimizi gutorýar. Akbata para köp taňaýarkasyň geleni üçin bu sizin temaňyz. Biz bu gepleşikde dowam ederiz. Sebäbi gaty uly tema. Adamyň haklary ýaly adamyň azatlygy, ýani ses azatlygy, informasiýon azatlygy bir uly bir tema bu. Ine şoň üçin biz bular dowam ederiz. Her gedek bir azatdan öňe çykyp bolar. Elbette muňa gaýdyp gelip durmarlar. Bu tema uly tema. Aýtmaga zatken menim aýplaşmaň gaderli ýerleşler göni ýanky aýdyşym ýaly işden geldim. Çaý suw içmäge de wagtym bolmady. Göni gepleşige girmeli boldum. Ema ýene gaýdyp geler, ýene de predmetleýin, ýani anyk mysallaryň esasyny sen başda görkezişiň ýaly Murat şolar ýazatlar görkezip, käbir zatlar analiz etmelim kady ýani. Gatly. Görkezmeli. İyileştirme sebäbi düşünen oklar. Nädir düýbünden Türkmenistanyň türkmen jurnalistikasy ýok edilen soň dowup dörep ösen biziň iyileştirme. Mysal üçin men bir derňew makalasyny ýazsam da, derňeji makalany. Türkmenistanyň ýagdaý hakynda Türkmenistanyň näme diktatura gurulýy, şol zatlar derňeji makalary ýazsam,
Şo janra düşünen oklar. Siz ya näme diye siz bu zatlar niýeden alýaňyz diye, bu faktlar niýeden tapýaňyz? Siz belki diye emgeman rol oýnaýansyňyz diýen ýaly şoňaly killäňe elmejek zatlary näme diýerler-de. Adamlar derňeji jurnalistika diýmek, olum edil sülçi ýaly, prokurorun edýän işi ýaly, aklowjyň edýän işi ýaly, şu hatta ýuridik nemelere suňlaşýar. Sen her fakty barlayan, öwrenýän, edil gösgön fakt eline düşmese, gıytaklayan faktları öwrenilýär, şoň bir näçesi deňeşdirip, değişirilip, şeýitdirip, hakykat ýüze çykarylýar. Türkmenistan ýaly ýurt bilen iş tarşanda hiç wagt diýen ýaly sen eline gösgöni 100% subut edip boljak fakt gelen o. O taýda Türkmenistanyň hatta Birleşen Milletler Guramasam, OBS'de beýle halkara guramalarym hiç fakty alyp bilen oklar. Statistik faktlaryny alyp bilen oklar. Covid'den näçe adam öldü? Türkmenistan hatabat berdimi? Beren ok. Covid ýok. Türkmenistan'da näçe adam inçe kesellen öldü geçen ýyl. Näçe adam awariýa düşüp öldü. Türkmenistan'da näçe hakykatdan näçe buğday hasyl öndürildi. Näçe gaz satyldy Hytaýa. Şo aýdylýan maglumat şonun ikisi köp gaz gidip duran bolsa şonu bilýän barmy? Hramsdan Jadanyň başga bilýän ýok. Şonu Berdimuhammedow nämen şolar aýtsa şonu bilýär. Galynlary bilen ok. Şoň üçin Türkmenistanyň deýişli analizleri biz çap etsek olamyzda gynansalam diňe gytaklaýyn, köplenç gytaklaýyn faktlar bilen iş tarşýar. Şonu gözümde tutdum. Bolýa onu näme? Şunu bilen bir bu gepleşigimizi geçirip oturýar. Ýene de efirde duşýansak hoşda bol. Sag bolun. Hormatly watandaşlar, öz pikirlerini ýerýäňiz üçin, bir tanqidleýäňiz üçin we bizi ýerýäňiz üçin köp sag bolun. Biz gyzykly gepleşikler köp geçiriz. Sag bolun.